Men size öwretjek, berjek almamşy. Bir iş edeýdim. Şu ýaşaýyşymyzda rozmerle bolup ýörüşimiz, gezişimiz hemmejigi obadaty tepdil bolsun. Hemmejigi sogap bolup defterlerimizde ýazalsyn. Yani näme? Eliller. Biz güne näçe wagt saçagyň maşynyna oturup ýebiçýär. Subhana, nahar, şam, käde, tomuzun güne esrana, uşluk, gece yatsakka. Eger şu ýebiçkilerni, şu saçagyň maşynyna oturup turuşyny Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a mendedip bilsen, saçagyň maşynyna oturup turýançaň, ibadet o sowap. Agat bolsa şey. Güne näçe tagat hesap edip görsen wagt berýär ýebiçmäne. Ýebiçmäniň sünnetlerinden näçetin bilýän? Näçetin bilýäňde, näçetin amal etýän? Şayet bilýändir ama amal edip bilemez. Näçetini icra edip bilýän ha? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mengleş bolla ýebiçkin sowap. Ýebiçkin maşynyna oturyp ibadet. Näwul fursat? Näwul bahaly kymmatly arzışdy, alymşy. Peygamberimiz yani ýebiçmeden öňçän iki elini ýuwardy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yerde oturup nahar ýerdi. Peygamberimiz eli bilen ýerdi. Peygamberimiz salaty bilen ýerdi. Peygamberimiz üç barmagyny bulaşdyrardy. Töýen barmak, başan barmak, orta barmak, başardy gulbeki, ogulbeki barmagyny bulaşdyrmardy. Üç barmak bilen alardy. Peygamberimiz evvelinde bismillah, ahirinde elhamdülillah diýerdi. Peygamberimiz öde günni ýerdi. Näçe sünnet bilýän ha? Bilýän-de, näçetin etýän? Men ahun geň fillan sende näçetin bitirip bilýän? Sene ýaşuly, sene sofi, sene ýaş oglan, peýgamberiň ışky ýüreginde tolky murýat, sogagyň ýerine gidip ýan. Şu sünnetlerini näçetin bitirip bilýän? Nahat bolsa ki, heýbetde çekdirmäni, maharyny iç peýgamberiň sünnetine mutabaat etme bilen nägadar ýebiçmän oturup ýebiçmän sogap bolmaly. Gecäni damat ýan sahurruk bilen ýatýar. Yatman sünnetleri näme? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yatmaga täret kılıp gelirdi. Täretimize bolup yatardy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yatmaga okuyan zikirleri, duaları vardı. Bäri başy Ayetul Kursi 4 tane kul. Bunu okuyup çüp elini çüflep mübarek yüzlerine, başlarına, gurfaklarına, ellerine, ayaklarının uzuna çellen mübarek ellerini süýkärdi, çekerdi. Peygamberimiz ayağa killa koyup, ayağını ileri koyup mübarek yüzlerini aşağı baktırıp yatardı. Peygamberimiz mübarek sağ ellerini şu yanaklarının eteğine koyup yatıp kalardı. Näçetin bitirip bilýär? Ne kadar füjurumla. Her haýysyny bitirsen Peygamberimiz dipdir. Men sünnetim ahir zamanda bitiren adama 70 adamın sowabı var dedi. Şu zamanın adamlarım yok. Sizlerden neydi Peygamberimiz sahabalarına? Sahabaların 70 kimden sowabı var dedi. Öyle hadis-i sahihde ulamalar hemmemiz bilýär. İnsanda ne fizyat kalıyor? Var bir fizyat bilmeden de laqal iktidasında bir 2 dakiqa Peygamberin mengleş bolla bir sün. Ondan sonra beylaş doğrulansam da laqal iktidasında Peygamberin mengleşde yat. Fakat telefon olsa. Kim bitirip bilmese için. Hatta şahatta deyin. Ey zaman bağışlama diyen. Güne näçe gedip hajathana barmaly adam. Nese wagtlarymyzy berýär. De şu tuhalata varsın. Aya Peygamberin sünnetini riayet edýänmi ki esem hatta tuhalata girip çykman sana ibadet. Subhanallah. Duşa girýän, hammam etýän, gusl etýän, ýuwunýan Peýgamberi meňzep bilsem özüňi hatta hammama girip gitmän ibadet. Peygamberimiz yani ýabyna girjek bolanlar, ýa bir mal ýatap hafa ýerlere girjek bolanlar çift aýagy bilen girerdi. İcra etýänmisin? Bilýän ki, amel etýänmi? Gurrunça amelle, bilimde däl. Peygamberimiz dua ederdi. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Där baş dua. Yok, auzu bike minel hubsi vel haba'is. Şeytanın erkek urqatynyň saganyp bildim. O barymdan gowy Peygamberin köp dua etdi. Peygamberimiz sagaly bilen ýuwunardy. Başlan, faulaly bilen ýuwunardy. Şerinde şerm yok. Peygamberimiz orta barmagyny ullanardy istinzada. Gerekli olsa gulbeke barmagyny goşardy. Soňra başan barmagyny, töýün barmagyny goşardy. Gel okuyup kitaplarda ýazyly, yekan. Çıkanını tağa ayak bilen çıkardı. Şu sünnetleri bitirip bilýärmi? Öýe girýär, mescide girýär, çykýar. Haýta ayak öň girmeli, haýta ayak öň çykmaly. Girende çykanda rahat etýär. Asal
Ruzmerredeki gezip gören tamam harekatı sekanatın peygamberin meňleşip bil almana ýyp, aslında gezip görüşüm şodur şu wagtda. Şodur şu togap, aslında o näme togapla. Düşündüňizmi zaman? Zaman düşündüňizmi? Aya teýýarmyňyz şu ýerden näme bir sünneti başlamaga? Haýsy birimiz ayak yalamak öýden şu mesele geldi. Hem mäňil kawuşlarymyz daşarda gözleşdi. Peygamberin kawuş geýmede sünneti çef ayağı bilen näme bir kakardy, içinde bir möýmejek bolamasyn diýip, oňam äwvel sag ayagyny geýerdi, oňam çef ayagyny geýerdi. İnşallah şu nesne adyny gorumşun. Nägadar kawuşy geýip çykarýar. Adam birji hefte var, şoň üstüne dikkat etdi. Birji hefte hawasyny jem etdi. Ýangyşda hatda çykaryp gaýtadan geýdi bara. Soňra beden hutkar amel etmäne durýar. Asan hut bu hut sagayak öňçe var ya. Çykanda çefayak çykýar. Asan beden öwrenşi mesle girende sagayak öwredi gir gaýdy berýär. Bulan hikmeti, bulan däni näme felsefesi baglygynyň üstünde men senin wagtyňyzy alyp her haýsy bagdar haýyrlary bardygyny inşallah wagtyňyzy alyp durmaýyn. Ýöne şu ýerden başlanýyny bir 5 sünneti tutun. Şu 5 sünneti men gaýym bolaryn diýdi. Şunu öz ýanymyzda özüňize gol berin. Soňra her näse wagtdan bir 5 sünnetden artdyryň. Şunu sodur sowapda. Ey jemaat, men aýdym, o qaly berin, ellegeýin, peýgamberiň o da sünnetleri. Amma gyn amallar aýdym, men size. Garaçy bol, balla bol, ahun bol. Adam halka bildirip berme. Halk bilmän galya. Ýöne gelip görüşüm bilen peýgamberiň sünnetini edip, hem eşki muhabbetiň belletýär, hem de bir togry sowaplar ýygnap gelip.